Balkan gaziýeti Balkan vilayetinde 2019-njy ýylyň başyndan bäri boş duran iş orunlarynyň sanawyny çap etdi. Bu sanawda vilayetdäki şäherlerde we etraplarda boş duran iş orunlary barada maglumat berilýär we habarlaşmak üçin salgylar, telefon nomerleri çap edilýär. 10 ýanwarda çap edilen maglumata görä Balkan vilayetinde häzirki pursatda 300 golay iş orny boşdur. Bu iş orunlarynyň esasy bölegini saglygy saklaýyş we magarif edaralarynyň orunlary tutýar. Hususan vilayette saglygy saklaýyş işgärler ýetmezçiligini edýär. Resmi maglumata görä ýurdun günwatar sebäpinde 80 golay ýokary bilimli lukmanyň, 20 golay ýörite orta bilimli şepagat uýasynyň iş orny boşdur. Sanawdan görnüşine görä etrap ýerleriniň hertinde adından 2 lukman orny boş duran bolsa, Türkmen we Balkanda ýaly ul şäherlerde ýetmeýän saglyk işgärleriniň sany has kän bolup görnýär. Magarif işgärler, mollumlar barada aýdylanyna häzir Balkan vilayetinde 20-den gowrak ýokary bilimli mollumyň, 7 sany ýörite orta bilimli pedagogyň iş orny boşdur. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, geçen ýylyň soňky çäreginde çap edilen maglumatda vilayetde boş duran mollum orunlary häzirkisinden tas 2 hisse känni. Şeýle-de vilayetde halçylaryň, kärnäçileriň, kerpiç örjüleriň we beýle hünärlerdäki işçileriň ýetmeýänligi, onlarça iş orunynyň boş duranlygy habar berilýär. Bir tarapdan ýurtda işsizligiň uly meseledigi, adamlaryň iş gözläp daşary ýurtlara gidýänligi barada maglumatlar çykýar. Ikinji tarapdan ýylda en çemegedek çap edilýän bildirişler işgär gözlenýänligini tassyklap. Yerli synçylar bu habarlaryň arasyndaky çaprazlygy Sowet döwründen galan propiska problemasy bilen düşündirýärler. Azatlygyň habarçysy bilen gurulşan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, vilayetdäki lukman, mollum ýetmezçiliginiň ýene bir sebäbi Sowetdäki ýetmezçiligi bilen bagly. Türkmen we Balkanda şäherlerini boş duran iş ýerlerine ýerleşmekçi bolsaň, odaly bilen şol şäherleriň özlerine ýa-da ýakyn golaýyndaky ýerlere propiska, ýazgyn bolmak talap edilýär. Egerde bir alajyny tapyp wagtlaýyn ýazga durup işe ýerleşeňde kynçylyk gutarmaýar. Sebäbi kireýine oturmaga jaý tapmak tas mümkin näli işsizlik meselesini bu vilayetde çözmekçi bolan Türkmen raýaty Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. İşe varan adamlar ýaşaýyş şahy bilen üpjün etmegi etrap häkimligide, şäher häkimligide öz üstüne almaýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran raýat sözüniň üstüne ýetirdi. Munyň üstüne başga etraplardan gelen işgärler iş alan edara ýolbaşçylaryna hem kanuny bozan hökmünde çäre görülýär diýip synçylar habar berýär. Mysal üçin Türkmen başydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodda 5000 çemesi işi işleýär. Emma bu zawodun ýolbaşçy kadrlaryny işden aýranlaryna bildirilýän esasy hünärleriň biri olaryň beýleki etraplardan gelenleri iş almak bolýar diýip Sowetdäki iş orunlarynyň boş durmagynyň sebäbini öwrenen yerli synçy anonimlik şertine gurrun berdi. Türkmenistanyň Balkan vilayeti territoriýasy boýunça ýurdun 30%-ni tutýar. 1989-njy ýylda çap edilen soňky maglumata görä, bu Sowetiň ýaşaýjylary ýurdun ilatynyň 11%-den sähel gowragyny diýär.